Geleydin mi? O geldim, dutarın ovazını esip geleydim. Ay bere kella oğlum. Kaka, ne dutar ne mesela? Bizim bir milli senedimiz dutarı öğrencik boldum. Bir näçe zähmetler çekmeli atkan. Şeýle ne bizim halifa şairlik ýolumyz ne gahrman arkadagymyz dikelip berdi. Ne bizim halifalarymyzdan galan bize miraslary ne senem ýol ýörürdin oğlum. Dutary türkmen halky özüne elmedama ruhy hemra hasaplak gelipdir. Türkmen öýleriniň islendigine baranynda türkmen törlerini bizim türkmen dutarlamaz beýe. Eýsem bol türkmeniň dutaryna goýan hormaty dälmi? Bu bizim buýsancymyz hukman öwrenmeli. Bizim bagtyar zamanamyzda gahrman arkadagymyzyň tagallaty bilen bizim milli dutarymyz, milli aýdymtarymyz täzen dikelip berildi. Gahrman arkadagymyz bizim dutarymyzyň goşu taryny dünýä sahnalaryna ýanglanyrmaga mümkinçilik döretdi. Hormatly prezidentimiz bizim dutarymyzy dünýäge ýaratmak barada bunu aladalar etdi. Gadymdan kämilleştirip şuna gelen saz guralymyz. İntiham kämilleştirip gidilýär bu dutarym. Şunu şeýhini almak üçin o odanlygyny görküli adama götürmäne ile ýakynmylygy, elini ýadatmaly. Bir gece onu çalanyň bilen saganyny ýa-da bagşyny elini ýadatmalylar. Aslında dutar sözü näme diýmekli aňladýaka. Dutar sözü farslaryň du diýen, ýagny iki diýen sözünden gelip çykyp, ol iki tar diýmegi, ýagny dutar sözü emele gelipdir. Dutaryň bir ady tandyra diýerlerdi. Sebebi gapagy tandyrda ýakýarlar. Tandyr ýörüýtüler, gapagy bişirýärler. Usulam. Bu dutar ady goşotar diýmek. Bu garagalmaň aýtsan gurrunkan ol. Gözbaşyny gadim oğuz boýlaryndan alyp gaýdýan türkmen halk aýdym saadlary ruhy buýsançymyzdyr. Ýüzümizin tuwagydyr. Bu barada hormatly prezidentimiz şeýle parasatly pikirler aýdýar. Oğuzhan eýýamyndan başlap Gorkudata eýýamyna çenli döwürde bagşyçylyk sunuwaty ören uly kämillik ýoluny geçipdir. Bagşylar türkmen halkyny şöhratly ýeňişlere, beýik üstünliklere galkyndyryp gelipdirler. Türkmen milletiniň geçen şöhratly ýoluny bagşylarymyzyň saadlarynyň we aýdymlaryň owazlaryny duýýar.
Eziz arkadaşımızın taýsy tagallasy bilen bugün türkmeniň sungaty, medeniyeti jahana ýaňsalýar. Eziz arkadaşymyzyň bir näçe şa kitaplar ýyle döwlet geler bolsa, ýa bolmasa parahatçylyk sazy, dostluk, doganlyk sazy, türkmeni medeniyeti adly bir näçe kitaplary bugün türkmen sungatyna, medeniyetine ul goşan goşmaga ýardam berýär. Türkmenler aýdym bir guşdur, saz onun ganatydyr diýerler. Tebigatyň sazy, guşlaryň jürgüllüsi, tolkunlaryň şagyllysy ýerde adamdan öňdüredi. Ýöne adam gelli we bu owallardan sungat türetdi. Ol agaja näzik we hoş, dur we ýanglanýan owal berdi. Ol demre gaýdusuz we çakly gehengli, gadaply we huzurly owal eçildi. Tutuş dünýä hem täzeden owallanyp başlady. Kirişler heňe, tüýdükler owada başlady. Olar, adamlar, biziň ýaşaýan dünýämiz we onna döredilýän ajaýyp, aýdymsaz sungaty barada gurrun merdilerdi. Dutar ýasamaklyk nesilden nesile geçip, halipa bilen şägirdiň arasynda erşarat bolup geçipdir. Dutar ýasamaklyk esasy ussadan tutan ýerligi, zähmet söýerligi, okuýup bolýy, aýratyn bellemeli adam kanagatlyk we sabry talap edipdir. Her kim bir zat hüwes bole ýaşlygyny. Hüwes berip bir. Modana kän kanagat kerek dutar ýasamak üçin. Şunu alyp bir zat ýasadyň üçin dutar ýasamak tolup boldy. Dutarda çalınýan saatlar, mukamlar insanyň ruhy älemine aralaşyp, oň kalbyna ornaşýar. Şoň üçin bu saat urala erk etmek, kalp düşüginiň päkligini, halallygy, zekini talap edýär. Şeýle de bu gudratly senedi ýasamaklygyň özü ustadan ýerginsiz zähmeti, ustaatlygy, duýgurlygy talap edýär. Biziň arkada prezidentimiz sungaty gatul sarpa goýdy. Şunu gatul ulugy gornarlyk bilen halipe şäherlik ýoluny açyp berdi. Biziň dutarymyz ýer ýüzüne tanatdy. Dünýä ýüzüne gerek. Muny gören adamlar geň görýär. Bir kranjak tarly näýeli beýle ogal berýär. Geňin atdaby. Şunda gerek ogaly näýeli ogal esen alyp bolýar. Bulardan köp sesli. Köp seslilýän bir düzgün. Şu çekip düzgünü şeýle aňsat ýagdaýda. Düzgünü el ucundan üzülüyor. Dutar bolýunça ussa birinji bilen tawarlyk gerek. Näçe wagtlap tuğdun bölegini alyp ne biziň at dersine gömüp goýýarlar diýe halipalarymyz. Bir näçe wagtlap şoň çiği, soğuğu, ıssyny hemmesini görüp, ondan soň bir hadda gelen soň kädini galmaga durýarlar. Ne dutar ýasamak barada. Dutar ýasanyň ilki tuğda gazyny alnanda ilki şuňal derejede kesilip alınýar. Bu häzirki kysgaça görnüşde bu uzunlygyna gerek uzunlygy şu dutaryň kädesynyň uzunlygy ýaly uzunlygyny alyp taýinlanyp goýulýar. Şu derejede nusgasyny alagatan dutaryň kädesi ýasalyp başlanýar.
Dutar etati kâdisi kapalı tap üç bölüktün buraya. O kâdini başlarına ülümüsün koyağı da çırıp ulluk kıçılı. Ağacının ulluğuna göre dutar yasıyar. Sonra öğrene varlık ülümüleri yankı göğürümünü kâdin çıktığından ulu hem adam koltuğuna bir şey oturulna toğulunmaz yani. Tutmana kıtsam var yani yeneter yani. Ulluk göğüründe her kim öz seperçiliğine göre okuyuna göre dutar kâdisini yasıyar. Ondan tutar kâdi yasalıp ondan sonra ilki daşın tok kullanılıyor. Daşın et su görünüşe getiriliyor. Onun için kovuluyor. İçin kovulunur, için kovuyan yürütü teşelerimiz var. Ulrak, birbirine çoğurak, ulrak kâdiler var, uzunrak görünüşü teşelerine için kovuluyor. Halk arasında ussa öğrenir, qurol işler diýerler. Dutar ýasaýan ussanyň esasy quroly onuň zähmetseýär golu bolup durýar. Törpülerimiz var, iğelerimiz var. Şulardan esas gereklerini az gereğinden artırarak atıp koyuluyor da. Şulardan vaktin geçme bilen uğrap, önkü yasalan durkunu üt götüyesi. Bunlar 1 yıl, 2 yılla uğradılı ağzından. 1 yıl ile az oluyor. Onlardan 2 yıl, 3 yıl. Neyse köp durdukça ağaç öz uğrap, öz durkuna geliyor. Ütgemeyen durkuna. Şu dutarın öz hakiki nüskosuna. Olaydan ya, yani gerek görünüş alandan içini gazılıyor. Yani içini gazılanla şun ustaylar esas güçlü yerler oluyor. Yani sütünlüğün yani. Bu tane sap takmak için hasam güçlü koyuluyor da. Şun kalınlığı şeyleliğine kâdin içinden şu durkuna gidiyorsun. İki yana şeyler. Şu arkası bilen şeyleliğine kaydıya da. Onun şu böğür tarafını yukarı ses almak için yukarıdılıyor suyu. Yukarıdılmanın sebebi şundan sesler yanlanıp güçlenmek için şunu neyse yukarıdılsa yukarıdılıyor da. Yani şu erine varsa yukarıdılıyor. Şu tak kapak gelmemek için yani gelmem neyse köp bir yerden tuttukça berk oluyor. Berkliğin esası gerek zaten dutara. Görkem gerek, berki ondan berk gerek. Ussanyň kanagatly golundan kemale gelýän türkmeniň goşa tarly dutary bugün bagşylanmalyň goluna bilbil bolup mukammal taýraýar. Onun şu dereceye getirilenden soň dutarın sap oturduluyor. Şunun pısığı bilen ölçap sıdıp alıyor şeyde gönçe. Onun şun ölçeğini sapı kesilip sap koyuluyor da. Dutar yasamaklyk bugün türkmeniň halipalaryndan ussalaryndan dowam edip bizim günlerimize gelip yetipdir. Dutar kâdisiniň tut ağacyndan yasalýan bolsa, ussalarymyz näme üçin dutar sapyny erik ağacyndan yasadylar ka? Sapyny erik ağacyndan edilýär. Kâdisi tut ağacyndan erik ağacı saýlanyp alnanla şuň üstüne kırş ýöremeli. Şu şeylerine de koyup bolýar. Yok, hükman şunu şu derecede koymalı. Şu olarak koy, halife ustalardan gelen nuskalık şun, qavuk tarafı sapın arka yüzü olmalı, özün tarafından kırş yöremeli. Yine şu derecede yoğunlup, azıcık gömül törek yağdaydı koyuluyor şun. Onun şundan alınan onu sonra, onun şunları yoğun ustalardan, şu esas kırş geçecek tarafını, en son tekirlikte tekirleniliyor şu üst tarafı. Qalın yerine sonundan işlemek için azıcık sap gelmeğinde eylek koyularak, kışırak olmak mümkün. Son için azıcık bolarak koyuluyor.
Dutan sapını saplananı. Buna çılsırımlı görünüşü. Şun çılsırımlı görünüşü değil yani adı. Şun şey vermek için doğru kesip doğru, bunam doğru kesip şey yerine koyup oluyor. Ama şu çılsırımlı görünüşü. Bu tayinden beri, şu tayinden giyin. Aşağım şeyle tersine. Yok orta giyindir de aşağı dağıtırsın. Belli bir ölçüde. Onu şu ölçüde koyup dutarın sapını, onu şey songal ölçüde kesiyenden şu şey aşağı basıyor. Bu şey basanda bizimle bu tayin berketi biliyorsan. Şimdi şu tayina bir şey bile tanıyan etmeli. Şimdi şu yani geometrik görünüşte alanda şu aşağı basanda şu beylak süsmeli şey. Şimdi şu aşağı tarafını arası kağıdı kalınlığı yoğunup bu şey aşağı basanda şu özüne şey birbirini kısılıyorsun. Şu onu şey berketip koyuyorsun şunu. Şunu sapmıyorsun. Bile tanıyal hem bu tayi kapçadı hem bu tayi kapçadı. Şunu ayırsak koysan bir neme ağrım olmasa ayrılmaz. Öyle dine bir yağdaydı ayrılıp takılıyor. Bu şey soğursak koysan şey soğurulmaz şey. Koyuyormaz yok koyuyor. Ol goja senetkär baba gammaram, mehr ihlasından dören dutarım. Gayi hasrat basan bu zey gögünlüň, owazyň ýanglansa erer dutarım. Oglan magşyň oglanlykda oýnany, çuwal wagşyň ummanyna boýlany. Şükür wagşyň ar namys sip saýlany, mulla gan golunna saýran dutarım. Sapını saplandıktan sonra bunu yelmedik. Yelim çalıp, yelim dileyamızdan bizim özümüz ata-babadan gelen yöreti yasalayan yelimiz var. Onu suda kaynatılıyor. Camın içine bir kahvın içine su koyuluyor. Suğun içine ayetini kese koyup kesenin içinde yankı yelim kaynatıp tayinlanıyor. Kaynatıp tayinlanan sonra bundan gerek kırgınlık derecesini kızdırıp şu şey oturttan sonra demir kıskışlar bilen şey kısırıp koyarız. Ne? Yelmenle bolum kısır. Şunu ardından bir günün doğamını su kuğruya yankı yelim. Kuğrandan sonra ondan indi kişilerini ondan geçirliyor. Bu adını dutarını sapını koymak için şunu sapak bilen yankı kırş tarda kılanıyal derecede şunu şey oturdular belli. Indi sen kapak takacak olsan şunu kırş geçeniyal dutarı mengredi buna kırşın şey takıp koyanını. Şu derecede şu gerek tekirliği alıp oturtup bunu yelmeniliyor şu dutarı. Şey ala koyuluyor da şu. Ne? Gönüm olmalısın dutarın iyi tarafı. Kırş geçenini sonra doğrulap stayla layıklar kavat getiriliyor. Perdelerine müňläp mukam kondymy. Ansan ogly seni dinläp ganymy. Ýanglananda gara däliň ýanymy. Gözü ýaşly bagry kirýän dutarym. Ne ajap ýanlanýa pırlagan pendi. Senedin har saklan baynamaz şinni. Kan sekep ussadyň ussat perdendi. Jetbar bilen bagy ýeren dutarym. Türkmen dutary. Senin ıssy mehriň ýakymly owazyň insany entek sallançakda ýatyrka maýil edýär. Belki sen türkmeniň ömrüne ömürdeş, durmuşuna diýerdeşsiň. Bu türkmeniň goşa-goşa täji bar. Biri magtymguly, biri goşa tar. Şol goşa gudrata jahan xridar,
şöhraty jahana ýayran dutarym. Bilewten ýaly. Şoň arany hiç kagaz galynlygy alan bir sat girmeler. Şoň arasynda ýelim ýokdur. Ýelim agaça siňer. Ýani agaç bir-birine siňen agaçyny gysarsyň boly. Taýlaryň seplerim bilewten ýaly bolmaly. Şunda hiç goşoklyk bolmaly. Şu şeýdende gymylamalar. 10 ýylda 20 ýylda 40 ýyl 50 ýyl bilewten ýaly bilmäň soňunda gapak goýmalar bilen. Gapaga mı da tamdyrda biçirilýär. Gapaň taýlanýy. Kapak taýlanýan agaçyň nusgasyny näme kese görnüşi da şu. Kese görnüşinde bula gaýyk tarap, bula bölen tarapy. Şunu kapak kesende şeýle ýagdaýda kese almaly biz şunu. Dikligine, şeýleligine agaçyň zaýyrlaýany gorna. Onuň şu zaýyrlaýany gorna şunu demede şeýdip kapagyna şeýleligine goýulýar soňa. Onuň taýlanmaly kapagam soňlary kan wagtyň geçmegine gurutulýar. Gurutulanda muny her ýer ýagdaýda gurutulýar. Ýa-ni muny oralar atlaryň dugum eýler ekenler. Bir ay 40 günden ýaly o ýazyň günleri çyýlyk wagtlary atlaryna gömülip şoň içindäki agaçyň özüň içindäki ýa-ni şiiresi bar. Şo şiiresini aýyrmaly. Tamdyrda bişirilýär. Tamdyrda çörek pişirilýär, tamdyr gyzartylýar, agardylýar, ot ýakylyp. Ondan sonra gerekli kızgınlık berende birası katyanmalılar. Bir hem içindeki şiiren ayırmalı. İçindeki şiir ayrılmasa bu ses veren o. Dutar ovaz veren o. Katrak yakan ýagdaýynda bu dutar çalnanla ömrü azırak bolýar. Onu belli odun kızgınlık derecesini bilensen şol kızgınlık derecede dutarın kapagyny kanıtlarda ýakyp taýlanıp goýulýar. Türkmen halkynyň bir näçe gymmatlyklary bar. Türkmen bedewi, gözüň ýagyny gelýän el halysy, ýa bolmasa türkmeniň sırdaşy, gögünneşi, gazma dutary. Bugün toýlamyzyň, törlemimiziň bedegen biziň şol ajaýyp gymmatlyklary. Bugün gymmatlygymyzyň şan şöhradi, milli liderimiziň taýsy tagalasy bilen ýediklyma ýaňsalýar. Kapagy dutara dakylsy. Şeýde goýarsyň şunu. Indi ilki bilen şu sapdyň ştaýyny az kädi bilen ağır ştaýdy goýmalar. Bir geçi üçin bir sapada biraz kapak mundurlar ýaly. Gön sep bolup durmaz ýaly. Şaýyn az kädilýär bir näme. Näşe goýarsyň? Kalem bilen çyryp alarsyň gerek görmä. Yani kapağı gerek nemesini çözülüp alınır da şu artık mesleğin daşını kesip ayırarsın şu derecede. Eşe oturuyan yeri belli bir meçhurda yukarı güverçek olması. Yukarı kalıp durmalı. Şu dutar çalınanda şu kırş çekilerden şuna ağıram düşüp kırş aşağı basıyor, kapağı basıyor da sesi gidiyor. Sesi güçleniyor ya. Hemen şu eşek oynamalılar. Söyledim, yelimsiz durmalı şu eşeğe. Şimdi son için, onun kalınlık derecesinde malmalı kapağı. Yani onu tekrar ağasını yelmenin bilen bolunu. Şu kalınlığını bilmek için, yani aşağından gerek kalınlıkta, şu kalınlığını almasan, tutarı perdeler gerek kesin vermez. Son için, inte üstünü yoğunmakan, şu aşağından gerek yoğunmalı yerlerini yoğunmalı. Kalın koymalı yerin, kalın koymalı. Şu şeyde varsa, yine şun aşağı boş durma. Yine aşağı kuvvet duranır. O eşek koyacak yerine şu taydan şundan sonra çel 4 parmak çelrağının beylerine tekiri olmalı şey. Kapağı şunu yenmemeli lazım. Bilevteler hem de tekir etmeli.
aman mey, aman mey. Şunu yenmemek için bir de yüp gerek. Kurallar bilen berkitip bolýar, ýöne yüp bolany has amatly bolýar yenmemek için. Şunu yüpi daňmak için ustany iki tanak disk koýulýar. Edil 3 sereden şu. Bizim öz nuskamızda 1 sere, 2 sere, 3 sere. Dutarın uzunluk 3 seredir. Asalam köne halipalam aýdanlar dutarın göwürmi adamın orta adamın garşynyň içinde bolsun diýipdir. Ağzynyň eňligi 1 sere bolsa, mundan giň bolmagyň o zeruratlygy ýok. Şu 1 sere dutar ağzy, gapagy 1 sere giňlikde bolsa göwürsem şu garşynyň içinde bolsa şu ullu tarın hasanyp asyl nuskosy şu dutaryn. Türkmen halky özüne hemra hasaplap gelen bu senedini madama aýdymyň inçe duýgularyny beýan edýän gudrat hasaplapdyr. Insan o senedi öz ýürek owazyny ýüze çykarmak üçin döredipdir. Şeýlelikde dutarın üstü bilen bir näçe şirin mukamlar döredilipdir. Bu halkasyny illeri ýasam şey daň urýar. Daňlygy durmaly şu ýagdaýda. Uğramar şey. Daňal ýani şu görnüşde. Näde utaryny gapagyny yelmedik, berkitdik. Inu wagtyň geçmek bilen yelmez gurýar. Bizim naýbaşy gymmatlyklamadı. Milli mirasymyz bolan gazma dutaryň gelip çykyşy bizim döwrümizde ýeten derejede hakda buýsançylyň gurrun etmek her birimiz üçin juda ýakymly. İlki dutar ýasalanlar soň çalýan dutaryň derejesinde sen şunu ýokalamaly anne. Ýokalanda şundan beýlesi ýokalana. Gapak bolnýar. Onu sapa başlanmaly. Sapa ýalkyşyň derejede sapy şu derejege getirmeli. Şimdi getirmek için yankı sapak bunu çekemeli. Şunu kırş alayık oturur yani. Şuleşek ağırlığı şutay 13. perde oluyor. 13. perde yankı sapak çekemeli, erş çekemeli. Şutay 13 tane kılın kalınlığı olmalı. Bundan şutaydan eşek koyacak gelmez. Ölçüye şeydi. Takmayla 4 parmak 8 santi, 8,5 santi şeyler ağırlıkta. Yine işe şutayda oturuyor da şu. Köne halipalardan gelen nusko, Mehmet Murat nuskosu, belli sağlamına olan adam. Şu ölçeğin nuskosu şu. Bu ölçeği köne nuskosu. Ondan sonraki nuskolar, şutayda 4 görünüş vardı. Pırlıqçık diye Ustad halipamız olan, pırlıqçık nuskosu. Bu sonraki nuskosu. Dutar perdelerinin döreýüşi barada halk arasynda dürli rowayatlar, taryhy maglumatlar we olar dillen dile, nesilden nesile geçip bizim gündemimize gelip ýetipdir. Mulla barmam ýetişen okdiýar, azık ýönkü nuskosyna ýarym santy gys galdypdyr. Ine olan bu nuskosy Mehmet Muradyň pyrlygy nuskolary, ýa perdelerin boğulan ýeriniň nuskolary. Bu görüp duran dutar biziň häzirki wagtda kämil görnüş bolun. Bu belli usullar bolupdyr. Yani ha Gulwel usul diýe, Mehmet Murad usul diýe, ondan pürlaga diýe. Şunu ýaly usullar belli atly usullar bolupdyr. Biz bilen bellep, ýeke bellep. Bizim uçy şu soňky nokotuny goýulýar da. Şunu eýlägen bolmalar 1 mm, ýarym millimetre beýle uýtgasa bolanok perden owazlar ýetýär. Ondan soň şunu tekirlenir, gapakdan şu 13. perde alıp tekir bolmaly. Mundan izim pes bolmaly. Eşek oynamalar, dutar çalarlar. Ay her kimseň özüne laýyklary var. Ýardan aýryn salyn ýoldur. Aman da Bu sesini ýinatsam, ýeri sokarda duranlar. Ama beýlesen tekir bolsun. Şunu tekirlenen soň, şuňa infesiýa şu bolmaly. Mundan ýokarsam, bular aradan tekir bolmaly. Arasyna boşluk bolmaly. Ah, hiç bir de
istin ey kardeşler. O üçüncü perdenin üstadın belleğen son, son biz bilen, yeke şey bellenip gidiliyor. 1, 2, 3, 4, 13 perdeğimiz. Her sene oturmalı yeri, şu bir çümdürüp, şu bir çümön yerinden kömürlendi. Şimdi yer bellenen sonra perdelerimiz tayin. Osman'a, amazımın çaylardan geçmeni ey geçmeni. Halipa sadanlarlaryň aýtmagyna görä, gadim döwürlerde türkmen aýdym sady, ählisi 1007 perdede bolupdyr. Soň-soňlar ustad bagşa sadanlaryň ustatlygy netijesinde solara özleriniň isleglerini bildiripdirler. Wagtyň geçmegi bilen şol 7 perdeden ibarat sad guraly 13 perde. Yani türkmen dutarynyň 13 perde emele gelip biziň günlerimize gelip ýetipdir. Ya aman mi? Ene aňyrdan alyp görsek, dutaryň 13 perde gelmegine ene goly lütfe bilen amanyly gönü halifa tiýat bolupdyr. Tiýäri ozol perdeler 7-8 perdeden ibarat bolupdyr. Munaqi çalýan mukanlar şoňa görä döredilipdir. Mundan soň bolsa maslahat edip gel şunu 13 perde çenini getireli. Şu durkuna getirip kämil görünüşünü bize getirip gelipdirler. Şimdi perden tayinlanışı, polotimden taplanılıyor. Taplanılıyor demek yani toğalak görünüşte de. Şu yarım toğalak görünüşe getirip taplanılıyor. Onların çekiste yürüyte, çekiste sanalın üstüne ediler ekan. Yani hazırki döwürde guralların ösmegi bilen aylanlayan çarkların içinden şu fimin yarı üstü yılmana bir yüzden toğalakdır. Dutar kirişleri erki wagtlarda ýüpekden ýasalypdyr. Ol wagtyň geçmegi bilen, döwrüň ösmegi bilen hem usat sadanalaryň ýürüýte islegi arzularyň netijesinde soň-soňlar polot simlere öwrilipdir. On ilkinji bol polot sime geçiren bolsa usat sadanna suratkeş Beşim Nuralynyň oýlap tapandygyny aýdýarlar. Şu derecede ullukda perde gerekmi? Daşyny orarsyň soň. Yere ulluňy, onu iýe bilen kertersiň şeýdi. Bolýan sen perden taýyn. Çekçilen uşağa taplanylýar şu ýörükde gurallarymyz bardyr. Iki ýanam tapla. Ene, şoň aradan mis bölüçüni ısırýan. Onuň muny otda, ýantyryn otdasyny tenekardan tepşirlenip taýinlanýar perde. Bu kän mikdarda taýinlanmaly, onu han gulluk içinde köp zadyň içinden ene şu perdelerini, şu taýin bolan perdeler de şoňa katmak üçin her ýyl görnüşler bar. Ölçüm alýandanym, ýa-da artykam sürmöler gowşagam bolmaly. Şu her perdeň özüniň bir ýanky fimin dartyş güýçine görä sapa batmaly ýaly. Hem gowşak bolmaly ýaly. Hem gaty dartylyp çyýr çekip dalat ýolunmaly ýaly. Gerek ölçüğünde, gerek agramynda, şol gerek ýerine bar durmaly. Ha leyli, ey leyli, büyülük ozanlar inçelidir. Aman Häzir görüp oturup polot kiriş. Mundan ozal ýüpek kirişden bolupdyr. 1950-nji ýyllar, 45-nji ýyllar aralyga çenli ýüpek kirişden bolupdyr. Muny toýdur dawaralarda çalynanyna halifalarymyz aýdar. Bir oýnum sada çenli ýetýär diýär. Sebäbi hökman ýa şu bir adam ýüpekden ýa şeýdi bir saat, 2 saat çalyp bolýunça ýüpekden ýürüýte bir adam, 2 adam işip durýan ekenler. Şu perden tutunda
Ýön halipalan aýtmagyna görä süperde degmän geçsin diýerler. Şeylerde her perden arasında ısırık olanı, yani süperde şuna degmän geçýärdi. Bundan tutsaň bulam soňa alır. Indi sana 1, 2, 3, 4, 13 san perde mi? 1 millimeter 0,12 millimeter diýeni ýaly. Soňa alyk şeýle iýçe ölçeglikde su bolmaly. Şuly ýokarrakdan hem geçirip bolýar. O gaz bermez. Şu näçe golay geçdik, şonu gerekli adam eline agram bermez ýaly. Düzgünle ýonulyp kırstak kılıp näme taýyny utar bolýar. Türkmen dörep diliniň düými bolşy ýaly türkmen aýdymsaz sunnatam öz jümmüşini gadimiýetden alqaýdýar. Muňa mysal bolup halipalarymyzyň döreden ajaýyp aýdymlaryny mysal getirmek bolar. Şol halipalardan dowam edip gelýän goşa tardan döreýän aýdymlar häzir berkara döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne milli liderimiziň saýatyna şöhrada şana beslenip ýaňsalýar. Perdelerden gerek o gazyň almalar sen. Düzüldü. Tutar adamlar nesinde saglyk adamlar var, çiplik adamlar var. Tutarda soň farky ýok. Çiplik adam çalylýar, saglyk adam çalylýar. Bu kırsyna müt götmeler, ulaklarına müt götmeler. Diňe düzgüni, aşağı bek çekilýär. Ýokarky gowşak düzgünü saglyk adam üçin. Perdeden almışy, onu barlanyrşy. Birinci varlanırsa perden başlanırsa Onu perdelerden tutandığı sesler gittikçe aşağı üstünde güçlenip qaytmaly. Şu sesler ütgömen köpürüp gelmeli aşağı qaldıkça. Çekimli saatlarda şu sesler gerek. Sade perde ýok, perde alyp, basym bilen perdeň sesini alyp bolýar, dutaryň sesini. Her perdeleriň perdeň sesleri, gapagyň belli bir ýerlerini ýokaltmaly ýerleri bolýar. Her perdeň özüni gapakda ses berýän ýerleri bar. Şu derejä getirip, golukman, kan wagtyň dowamyna çalyp barlap, ýonyp, onu bir gün ýarymyny goýup, ýene de ertesi, soňky günler uzak wagtyň dowamyna taplap, çalar ýaly, sazany çalar ýaly derejä getirdiler. Gadim zamanlarda bir adam öz gyzyny durmuşa çykarjak bolupdyr. Uzak ülkelerden gözel gyza xridar ýigitler gelipdirler. Olaň bir näçesi öz baýlyklaryny, at awraýlaryny nyktapdyrlar. Ýene bir tarapdanam altyn kümüş gödürläpdirler. Diňe sesin çykarman oturan eli dutarly ýigit dutaryny eline alyp saat çalmaga başlapdyr. Şo satyň jadylaýjy gudraty gyzyň kalbyndan orun alypdyr. Mehriban onar, şu ýerde bir zady insiňizi çekmegisiniz. Dutar ýasalanna näme üçin aýratyn tut agajy saýlanyp alýaka. Özüm tut agajy kış uykusyna gidenni. Tut agajy ýaly. O waz beren hiç agaç ýok. Ne kışın ýasalýar, kışın hawa soğuk wagty, agaçyň çyýly wagty. Şu hayal gurar ýaly, zaýrylmaz ýaly. Agaçam ilk alnanna tut agaçy kış uykusyna gidenni alnýar. Şondan soğuk wagty, çyýly wagty birden gursa, şu agaçdan çyýgylrak ýerleri ýygarly bilen okda zaýrylmak bilen bolýar. Tut agaçy, kän ýasan, ýasyny hasaplananna, şu her sıdığının arası bir yaş hasap ediliyor. Onu seyip sanasan 1, 2, 3, 4, 5, ağzından 25-30 saniye. Bir işlemesen zat bolýar. O odun bolýar da sonra. Türkmen saadlary pikirlen, durmuş wakasynyň owaz bilen beýan edilmegidir. Şo münasibetlem saz adamyň aňyna, duýgularyna gönüden göni täsir edýär. Bu barada Günnogorun beýik alimi Abu Nasr Farabi özüniň saz ilmi diýen işinde şeýle beýan edýär. Din jalmagy we
yakymly duýgular tutmagy ymtylýan sazanda diňe heňiň üstü bilen näle eýsem heňe şahirana sözler utgaşdyrmak bilen ýetip biljekdigini görer. Şu kısalmalar şey, ağız hareketini yitirmeli şey, hiç hareket olmalı. Şu kağıda kapağı ağram sarmalı, kısmalı da, çekmeli de. Öz käriniň ussady Nazargulaga özüniň bugünkü saýlap alan kärini Ustad halipalar, ýagny gelli uğurly gara ussadan gaýbany öwrenip, şolaryň ulanan gurallaryny görüp ýasaýandygyny her bir dutar senedini ýasanyna gaýta nyktaýa. Ustalamyz owalar gözler, kän işetdir, kän rahmet çekipdirler. Biz 4 dogan, hemmämiz dutar ýasaýar. Hemmämiz ussa. Ay bulaksyň harip ben garnyş köwnüni ýykmam. Bir wapaga jepa çekmem çeken jepam hara gider ham, hara gider ham, hara gider, hara gider. Yap bunu bulur yarın yari. Yap bunu bulur yarın yari. Hatır bir kızana derim hey, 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 hey. Dutar ýasamaklygy esasy kämilleşdiren ustalary şu ýerde aýratyn nykdama isleýär, ýagny Gulgelli ussa, Muhammed, Xan Murat, Genji ussa, Purly Gurçuk, Bayram ussa, öz döwrüniň ussat ustalary nesille asyrlardan asyra aşyryp dutar ýasamaklyk kärini bizim gündämimize goýup gidipdirler. Bir näçe ussat sazanyny bagyş halipalarymyz şu wagt döwründe çenni bizim halifa bagyş sazanylarymyzyň miraslarynyň bir näçe mukamlar
aydymlar galypdyr. 7 san mukam bar diýär, 7 san gyrklar bar diýär. Bulan her aýry-aýrylykda giden bir tarih, giden bir waka. Ýagny 7 san mukam. Bulardan Oňraş mukamy, Göktepe mukamy, aýrylyk mukamy, mukamlar wasy, Ibrahim Şadylly mukamy, Berkel Çokoy mukamy. Bulan bir näçetini halipalardan gurrunlar var, Amangelli Gönübek halipa ede getiripdir. Tuğdağazın berýän oğazyn hiç bir agasy bermeýän eken. Şoň oğaz, şoň arassalygy, tuğdağazynyň arassalygy. Özünden renk alýar. Hiç renksir. Hiç renk ýok şunda. Diňe adamyň eline oýnamak bilen şu şeýler nar renkmi, näil renk, bu renkini aýdyp bolany. Şu şeýler oňdan renkge gelýär. Sapy eregen bolsa, erek bilen sapynyň tuğdyň agasynyň renk alşylygy aýratyn. Yok uzunu attı yanaydım. Ya uzunu attı yanaydım. Maslaka topu ayrı Hormatly prezidentimiz Türkmen halkyna peşkeş beren ýyly döwlet geler bolsa diýen şa kitabyna şeýle belliýär. Aýdymdyr saat insanlaryň kalbyny joşdurýar, olary ýaşaýşa ruhlandyrýar. Biziň bugünkü zamanamyzda aýratyn aýdym saata goýulýan hormat has belinde göterilýär. Köne rivayet aýdylşyna iksanın aýdym aýdýarmyş diýdi. Bir aňyrmak gotur, birden bärsmak goturdy. Soň diýilýän zady kädin tutaryn kädisi. Özün tarafy soň beýlesine bak gotur. Özün tarawyna. Ýani bula mene gawyk tarawydyr. Emma ere sapanyňky gawyk tarawy arkasyndadyr, özün tarawy içsizimdir. Mun edilýäniň sebäbi şu tutar çalyp oturýan, şu gawyk taraw, agasyň gawyk tarawy ýumşak bolýar. Şu adam gelene çyg alýar da, şu belli bir mukdarda öňe garşy egri, gyşarýar, egrelýär şu. Kırsy ýokark galyr ýa-ni, şu derejede. Şu göreli sesi köpeldi. 1 saat, 2 saat, 3 saat çalandan kırsy çekilýär. Sapan bardan öňe egrilýär dänim. Şuňa tutar sesi özü güçlenip gidiberýär. El kıssa inni habar kimden al berkararlyk döwrüniň sunnat bagyndan al. Bugün berkarar döwletimizde ýanglanýan goşa taryň gudraty jahana ýaňsalýar. Eýdi arkadaşymyzyň taýsy tagallat bilen goşa tardan döreýän mukam türkmeniň milliligini, türkmeniň sunnatyny dünýäge ýaradýar. Kerbala kammarın mekritlasının düren utanım Kalın hasretinin uzek yolunu Ovanın yanlın seyren utanım Oğlun baksın oğlunluk çoğuynani Çoğuy baksın madınla oynani Şükürlan senin arnam seyip faydani Mıllaman gulnu sayran yutarım Daşar döwletlerde bir näçe taparlara Ahriman arkadaşymyz bilen iş taparına gidenine medeniýet sunugat işgärlerini ýani bilen alyp gitmegi milli dutarmydy, milliliklemidi görkezýär. Bu bolsa Ahriman arkadaşymyz bizim üçin medeniýet sunugat işgärlerine ullukan bir aladalardy. Kan bolmy seninlem kan oğlum anmy Yanlanyny gara delin yanmy
Gözü yaşlı bağlı giryan dutarım. Hormatly prezidentimiz Medeniyet şäherçesiniň merkezine Sunat monumentini gurdurup halkymyza sowat berdi. Şol heykeli synlap gökden inik gelýän guşlaryň goşa taryň perdesine gonyp kalplamyza ajaýyp bir mukam oýarýar. Şol goşa tara gonýan parahatlyk guşlary bugün biziň dünýämizi bezeýär. Medeniyet şäherçesine aýratyny görüp duran dutar heykelini gonyp durýan guşlar, onnaky yerleşdirilýän sunat aýratynlyklary ählimiziň ünsimizi özüne çekýär. Ol ajaýyp ýadygärlige Ustad suratkeş heykeltaraş Saragat Babaýew sunat monumenti diýip at berdi. Hormatly prezidentimiz şu medeniyet şäherçesi kurulup başlanandan şu ýerde bir medeniyet sunat barada bir ýadygärlik goýun diýip tapşyryk berdi. Bizem onu gatykän görledik, men onu bir 6-7 görnüşünde yasadım, kiçik taslamalarını yasadım. Şoň içinden şu duran ýadygärligi 18 metre gawatlap biz işledik şol işin üstüne. Özüm kän wagty işledik. Ütköş boldy da goýduk. Hemme zat gutordy, inni suw durunam bir aşagadan görelin diýip suw açdyk boly. Edil şo wagtym 18 san duruna dutaryň şu Tunmat monumentiniň üstünden şeýle Gulmatara garşy geçip gitdi de. Men ona seretdiňler duruna geçip barýa dedim de tanıdım, 18 sane eken her kim onun oğladı gördüler de hani işimiz şoğuna bolly, hemme zat uğruna bolly dediler de bir tütenleyin de hatta hem kadiyen ol bir kudrat mu kadiyen sunat monumenti dutary biz öz sunatymyza milli sunatymyza baha vermek, ona hormat koymak, kino sunatymyz bar, otayda teatr sunatymyz bar o ýerde, başçylyk sunaty şo ýerde bar, yazıcılarımız hemmesine bir bağışlanan nişanlar şu yerde görkezlenme hemmesi. Bu täsin sunat monumenti synlap durşuňa magtun bolup ragynyň ýagşyny görmek jennetdir diýen fitrleri hakydaňda janlanýar. Owadan suw çudurumlary özünde jemleýän bu gözel sunat monumenti şahannazlygyň, joşgynyň, alhamyň nyşany bolup kalplara dolýar. Biziň esasy gaty üýtgeşik dünýäde hiç kimi meňzemeýän dutarmyz sunat ödeninden ýokary kalyp gidýärdi. Köçen ýoluň çatyryna bolan soň berden baranda ikran dutar görünýärdi. Ýöne eýleki köçeden berik gelýärkäňem ýene de iki dutar görünýär. Ýa-da bu tarapdan gelýänem bolsaň ýene iki dutar görünýär. Dağ tarapdan gelýän bolsaň ýene iki dutar görünýärdi. Yani şu dutarlar hayır tarapdan seredende de meňzeş görünýärdi. Şo bir görnüş taklaýardy. Onuň şu dutarlaryň arasyna men uşlary oýdum da. Uş bir dörejiliň ilham hasap edilipdir. Ilham hasabyna ýurdumyzyň bir parahatçylygy hasabyna şo guşy bir parahatçylyň nişany hökmünde şo ýerde men 8 tane guş oýdum da. Bizim nişanlamyzda da 8 burç ulanylýar. Şoň üçin 8 tane guş oýdum şo ýerde. Turatkeş hökmünde şoň hemmesini bir jemläp yarar ýaly öz goýjak atlamam goýup öz pikirimi şo ýerde esasan pikirimi öňe sürýän ýöne şol naşiýa bolaýpdyr diýdirmeseň onu şoň bolmady bolýardy. Dörejilik işi, kompozisiýa ol howada gezip berýän zat onu howadan tutmaly. Dörejilik de ol sazany tutýar şo howadan suratkeş suratyny tutýar, heykeltaraş öz heykelini tutýar şo howadan. Şo hormatly prezidentimiziň alada söýlen beren maslahaty bilen şo derejä barda şo 18 metr meşwerdäki monument bir ýylyň gözüni ýyldy şo ýerde. Indi şoň kunna elbetde bir atdyl ýer şo taý.
bütün owady, şygyryet dünýäsini, teatr, kino sanatyny, türkmeniň gazma dutaryny, parahatlygyň, ilhamyň nişany bolup, parahatçylyk guşlaryny bir sunat eserine wasp etmegi başaran, on barmagyndan dürler dökülýän ustad heýkeltaraşa geljekki işlerine diňe eserleriniň rowaj almagyny arzu edýäs. Bir şägirdini tutun yerligi, oýlanmagy, pikirlenmegi ünleýän Halipa heýkeltaraş döredýän eserlerini sözsüz, sazsız, hereketsiz, gaýtalanmajak gözellik çaýady. Bir karar döwletimiz var, bir appak, garyaly bir ak şäherimiz var. Muň öýde ullukan toýda şäheriň içinde bolmaň öýde toý. Şu zatlaryň hemmesiniň aňyrsyny hormatly prezidentimiz dur. Ýaşy uzak bolsun, ömrü uzak bolsun, işleri mudama rewaj bolsun. Arhan ýagajak kendine fırlagan telli, şeňeň hartaklan maýnamyň sinni. Han tekin utanı utan zetlendi, cepar bilen bağa giren utanım. Bugün türkmeniň sanatyna, medeniýetine, gazma dutaryň şanyna döredilen şygyrlar, döredilen çeper filmler, aýdymdyr sallar ählimiň hakydamyda ýaşaýar. Owadyň elimi ýayran utanım. Soğudur tozahın hırıydar, ovalın elimi yayran tutarım, cepar bilen bağı giren tutarım. Bugünkü türkmen dutarynyň şanyna döredilen eserler biziň kalplarymyzda baky ýaşaýar. Şu ýerde türkmen dutarynyň güýji dogrusyna düşürülen bir näçe çeper filmlere siziň ünsüňizi çekesimiz gelýär. İlkilen alyp görsek Şükürbaşy çeper filmi. Şükürbaşy çeper filminiň dutaryň gudratly güýji tomaşaça ýetirilýär. Egerde dutaryň gudratly güýji bolmadyk bolsa, Şükür öz agasyny gudratly dutaryň goşa tarynyň güýji bilen halas edip bilermidi? Ya olmasa alıp göreliň Mukamyň Sır çeper filmini. Elbetde Mukamyň Sır çeper filmine Karkaranyň keşfi şu günler için ählimiň hakydamyda ýaşaýar. Ol çeper filmde de gazma dutaryň gudraty bilen görnähili mehribanlygy ustad artistlerimiz görkezmäge başarypdyr. Karkaranyň döreden aýdymlary häzir-häzirlerem halk arasynda bagşlamynyň ýerine ýetirmegine ýaňlanyp dur. Şol çeper filmde döredilen ajaýyp mukamlar biziň hakydamyda ýaşaýar. Aşık mavşuğuna, aşık mavşuğuna yetişer mi kan? O yaşar mi kan?
Bak göreliň Ogul Çeper filmini. Ogul Çeper filminde de intek sallançakda yatan kicicek çağa dutarın kudratly güýji, nähili mehribanlyk çaýa. Eýsem bol türkmeniň şu günlere çen gorak gelen gazma dutarynyň mukamynyň ullukan güýji dälmeýsem? Şeýle çallym. Islenlik döwletiň medeniýetine, sungatyna üns berilende ilki bilen olaň milli gymmatlyklaryna, aýdym sadyna, gazma dutaryna, şeýle de milli mirasyna aýratyn üns berilýär. Ine türkmenem bugün özüniň milli gymmatlyklary bilen, arkadagymyz bilen dünýä çykýar. Şol milli gymmatlyklarymy gözümiziň ýagyny itgelýän ilhallarymyz, gazma dutarymyz hemem bedewatlarymyzdyr. Goý şeýle gymmatlyklarymy dünýäni beresin. Bizim milli gymmatlyklarymy dünýä çykarmaga garhadamynyň berýän ul mümkinçiligi, arkadamynyň özüniň halipaçylyk etmegi bilen bizim dutar taýymyz, mukamlarymyz asyrlardan asyrlara açdyn. Şul mukamlarymyň dowam bolmagam sebäp bagly. Bizim türkmen sungatymyzy, türkmen milli dutarymyzyň goşa taryny dünýä çykarmakda ulu aladalar edýän gahrman arkadamy tutýan tutumly işleriň elmidama rowaj almagyny tüýsürüňden arzu edýän. Türkmen dutary. Goý seniň şöhratyň dünýä ýaň salsyn. Türkmen dutaryny dünýä sahnalaryna ýanglandyrmaga uly mümkinçilik döredýän milli liderimiziň gahrman arkadamyzyň jany sag tutumly işler elmidama rowaj alsyn. Hormatly prezidentimiz, bizim dutarymyzy dünýä ýaratmak barada ulu aladalar etýär. Halipa şäherlik ýolu bilen gelecek ýaşlarymyzy, nesillerimize geçirmek üçin, dünýä ýaratmak üçin edýän aladalar üçin sag bolsun aýdýar. Ahman prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Il ýurt bähmetli adamlar ähmetli edýän işleri rowaj alsyn. Türkmen dutary. Senne ýanglanýan ajaýyp mukamlar asyrlardan asyrlara açdyn. Goý türkmen dünýäsini goşa tardan döreýän mukamlar elmidama berip dursun.